Daba men başka bir bilýän zadym soraýyn, onda bu Aha. sapar men sana sorag bereyim. Sen öz ara bir gurup gepleşiňizde, Dilber Abalakowa dagy bilen Dursultan Taganowanyň tutulup Türkmenistana berilmegi meselesi boýunça Türkmenistanyň bir adamynyň çykanyny bardak zatlar görüň berdim. Gelip bu zatlaryň açyklandy senem halka. Näme çek bolduň? Ben o ait Şu ana zatlar Azat açık Haýtbaýew, açık. Azat Haýtbaýew öňüni açdy diýdiň. O Men açık aydan. maňa da şu hölendirýär, maňa da şu hölendirýär sen şu hereketiň. Sen näme üçin Dursultan Taganowa ýaly öňde görüşýänleriň birini bu köp bir giden zady Dilber Abalakowa bilen görüşüpsiňmi, dilleşipsiňmi, Türkmenistanyň içinden hatda biz bilen işleşdiýän adamlar bolupdyr sen bilen. Men nirden bileýin teniň şolar bilen alalaşdyňmy, danym hamilyon sırap şey dip görsüňmi? Biz bilemzoga senem. Bakyjan. Dogrumy? O son Tartışmalar. aydın da açık. Şimdi Açıkla. soran bere. Açıkla abi. Açıkla abi bu olayları.